Salam. Sizin bilen bir zat paylaşasım gelýär. Kakymyň aýallygyny barada. Ol çağaçyk wagt oýnap ýörke, daşarda duran tapçandan ýykylýar. Hem oňurgusyna zipir ýetirýär. Ol bu barada ençime wagtlap hiç kime hiç zat aýtmaýar. Ýöne günlüň birini ol irwet ýaraman başlaýar. Enem atamdagy onu balnetsa alyp gidýärler. Onu şo ýerde operasiýa edýärler. Doktorlar oňurgusyna irwetli ýan ýetenligini, hem oň inni mundan beýlek ýörenini dogry edip ýürep bilmejekdigini aýdýarlar. Onu şondan soň ýene näçilik alyp gidýärler. Ýöne hiç peýdasy bolmady. Ol çağalyk döwrüni diňe aji dermanlar bilen, okollar bilen geçirýär. Mektebe baranda da özünden kiçiler bilen okamaly bolýar. Okuda okanna deň goşlarymyň üstünden gülýärler. Ýürüýüşiň bir hillip kemsidýärler. Soň onu öýde okudyp başlaýarlar. Ýöne aýallygynym gaty mert gyýyp. Ol okuwlaryny goýýar. Okuwdan boş wagtlarym Symwat mektebine gatnap okudylýar. Ol ökde okuwçy bolup ýetişýär. Onsoň Çeperçilik akademiýasyna okuw tapşyrýar. O ýere girip bilmän soňky ýyl çeperçilik uçylşyna tapşyryp okuw ýerýär. Ol şeýle gogna açyp mylakatly bolandan soň ol öz kursdaşlary bilen gowy girişip gidýär. Ol okuw ýerinde de diňe balnetsaga girip ýygy-ýygydan oňurgusyna operasiýa etdirip daňýady. Okuwny okap bilen wagty ol gapdal etrapdan bir oğlan bilen tanışýar. Olar bir-birini gowy okuwny guturyp öz etrapymyzdaky mektepde mugallim bolup işläp başlaýar. Halaşan oğlany öýündäkilerini bize sagçylyk uradýar. Ýöne öýümizdekiler oňa durmuşa çykmagyna närazy bolýarlar. Sebäbi birinciden aýallygynym sagdyn näli. İkinci bilenem öýdäkiler olar soruşturup görseler ne bir jaýlary bar, ne bir gowy maşgal ekeni. Sözünü garipligim oğram bolan bir hilirek yerler ekeni. Şol wagt aýallygyma sagçylyga gelenlerini hemme kişi sagat oğlanyň invalid gyýda guda gelipdir. Şeý diýip gepetdiler. Aýallygynym sagdyn näl gyýdyň bagtly bolmaga haky ýokmy diýip şol wagt ağlapdy. Olar öýdäkiler razy bolmandan soň bir gün bile gaçyp gidýärler. Ertesi gün oğlan tarap bizi köçüşdirmäge geldiler. Şeý dip olar garipçe bolanlaryndan soň toý zat etmänem aýallygynym bilen ýaşaşyp başladylar. Oğlanyň düzgün işem ýokdy. Olar kireyne ýaşap köpünç aýallygyma berilýän kömek puluny ýaşaýardylar. Ýegiýimiz bir gün Aşgabatda işe gaýtýar. O ýerde de birini urýar. Olam onu polisiýa berýärdi, bastyrýar. Maşgalan agyr ýükü aýallygynyň üstüne düşüpdir. Ol üstüne de şo wagt gowrul ekeni. Ýöne olmagy baramazdan hem öýüň işlerini edýär, hem yarawsyz halyna, özü yarawsyz gaýnasasyna seredýär. Ol ýöne ýan ýoldaşynyň tutsa bolanyny öýümizdekiler hiç birine aýtmady. Onu diňe men bilýärdim. Aýallygynymdagy Türkmenabatda ýaşaýardy. Menem şo ýerde okuýardym. Men hergedek onu görmäge baramda ýan ýoldaşyň nirde diýip sorasam bir ýere gitdi diýýärdi ýa-da Aşgabatda işleýär diýip bahana tapýardy. Ýöne günlüň birine menem tutsa bolany bilip galdym. Ol şonu hiç kime aýtmadygymy haýyş etdi. 19 aýdan soň ogulçygy boldy. Bagtyna ýoldaşym bir ýyldan soň amisiýa düşüp boşap geldi. Olaň tutsa bolany kimizden başga hiç kime, hatda öýdäkileri de bildirmedi. Men okuyan wagtlam sen talipsiň, kösenýänsiň diýip maňa da süýşürençi pullaryndan berýärdi. Bir näçe wagt geçen soň aýallygynym hökümet işini işläp öz adyna bankdan pul karz alýar. Ondan mundan prosentde pul karz alyp ýoldaşyny ýurtdaşyna işlemäge urýar. da, 'Gowdurmuşda ýaşar diýen umytda. Ýöne
Yollaşam oňa üýtgeşik bir pulura dönekdi. Bir näçe wagt geçdi. Oň ogly 3 ýaşady. Aýallyganyň ýagdaýy erbetleşip, ýene de balnitsaga gitdi. Indi bolsa doktorlar oň oňrubotanyň ýasynyň çüýrenligini aýdýarlar. Hiç bir doktor onu öz boýnuna alyp operasiýa edip bilmejekdigini, diňe ýurtdaşyny operasiýa etmeliligini aýdýarlar. Aýallygym şunça kynçylyk gördü. Indi bolsa oglum ýetim almasa bolýar diýip aglaýar. Men öz aýallygymyň mertligine hayran galýan. On hiç hili adama ziyan ýok, edip bilse adamlara kömek edýär. Ýöne bugünkü günde birden maňa bir zat bolaýarym ka diýen gorky bilen ýaşaýar. Bala mensiz nädip ýaşar ka diýär. Gulalap gelnece men sizden hem siz gollayan TikTok söýjülerden aýallygymyň Allah'dan şifa vermeğini dilemeklerini soruyan. Allah canın özü ona şifa versin. Meni dinleyip okanımız için köp sağ olun. Bağışlan.